Hemmeňize salam täsin dünýä kanalyna hoş geldiňiz. Bugünkü videomyzda size hakerler hakynda görüň bermek isleýän. Vladimir Levin 1993-nji ýylda Citibank'yň sistemasyny döwüp $10 milyon öz bank hesabyna geçirýär. $400 000 galany ýyzyna gaýtaryp alyndy. Vladimir tutulandan soňra 3 ýyl tutsa we $240 000 pul jezasy berildi. Bundan sonra Amerikalı Albert Gonzales var. 2002-nji ýylda 170 milyon adamyň bank kart bilgilerini ogurlaýar. Bu bank kart bilgilerini başka hakerlere satyp nagd pul öwürdi. Bu işler üçin ol 20 ýyl tutsak edildi. Iň meşhur hakerlaryň biri de Şotlandiýaly Gary McKinnon. Amerikanyň harby güýçleriniň sistemine girip dünýäniň iň uly harby hakyna golunu çekdi. Tutulandan sonra men ufo maglumatlaryny gözleýärdim diýip özüni aklajak boldy. Angliýa Gary'ni Amerika bermediği üçin tutsak edilmedi. Başka bir haker bu adamın lakabı bilen tanalan haker Max Butler döwüp bilen ähli sistemlerden 2 milyona ýakyn bank kartlarynyň bilgilerini ogurlady we bu bilgileri başka hakerlere satyp $86 milyon gazandy. Elbette bulam tutuldy we 13 ýyl tutsak edildi. Indik bolsa NASA'nın sistemine girip kosmos gemilerinin nähili işleýäni baradak maglumatlary ele geçiren Jonathan James. Bu iş eden wagty 15 ýaşyndady. Tutulanda bolsa günäsini boyuna almady ýöne kakasy onuň günäkärdigini bilýärdi. Dawalar dowam etýärken gynansak da James özüni öldürýär. Başka bir Amerikalı haker bar da dowam etýär. James Ancheta ýadan virus bilen 5 ýyl kompýuterleri dolandyrmagy başardy. Soňra bolsa bu kompýuterler ulan pislen saýdyny çökerdi, ýani girip bolma derejeye ýetirdi. FBI tarapyndan tutuldy we 5 ýyl tutsak edildi. Indi bolsa tanymyzda Rus aýal haker Kristina Vladimirovna Sevechinskaya. Amerikan we İngiliz banklarynyň müşterilerine müňlerçe virusly mail uratdy. Käbirleriň bank kartlarynyň kodlaryny almagy başardy. Tutulandan soňra 40 ýyl tutsak jezasy berildi. Ýöne ogurlan pullarynyň diňe $35 000 suwda edilenligi we ýzyna tölemek şerti bilen azat edildi. Hakykatda bolsa Kristinanyň $3 milyon ýakyn pul ogurlandygy çaklanylýar. Sanawdaky indik hakerimiz bolsa Los Angeles'daky radio stansiýasyna gidejaň eden bir ikinji adama poşta sowgat ediljek gepleşik üçin kebinli telefon sistemini haklap bir ikinji jaň eden adam bolmagy başarýar. Edeni iş üçin 5 ýyl gözlegçilikde we 3 ýyl kompýuter ulanmakdan mahrum edilýär. Meşhur hakerleriň biri bolsa Mafia Boy asly ady Michael Kalse. Amerikalı haker internet okuwçy döwründe dünýäniň iň uly internet saytlaryny haklady. Amazon.com, Yahoo, eBay, Dell.com. Bu saytlaryň belli bir wagtyň içinde hyzmat bermek hala geldi we $30 milyon ýakyn pul ýitirdiler. Michael tutuldy. Ýaşy kiçik bolanyň üçin 8 ay gözlegçilikde 1 ýyl internet ulanmalyk jezasy berildi. Tanymyzyň soňunda 40 kişiniň bilýän isimlikli haker Kevin Mitnick bar. Haker durmuşynda 15 ýaşynda awtobuslara mut binmek üçin biletler ýasamak bilen başlady. 16 ýaşynda telefon sistemini döwdi. Şeýdip istedigiçe mut gürleşmegi başardy. Amerikanyň NSA'nyň telefonlaryny dinlemegini başardy. 1990 ýylynda tutuldy we 5 ýyl tutsak jezasy berildi. Ol häzir uly kampaniýalarda internet goraw hyzmatyny berýär. Indik videolarda görüşýänçäk.